Salam hormatly watandaşlar. Bugün 9 may Beýik Watançylyk urşuny, ýagny 1941-1945 ýyllar aralygyny faşistik Germaniýanyň Sowet Soýuzynyň üstüne çözmegi sebäpli dowam eden 4 ýylyň gaty agyr we gaty uly ýetgileriň bolan ýyllary şol urşuň tamamlanmagy ýagny 9 may 45-nji ýyl ýeňiş güni diýip bellenilýär. Şol Nagahan uruşa biziň Türkmenistanymyzdan eskerler, ofitserler, grajdanlar gatnaşdy. Türkmenistanyň şol uruşa gatnaşanlaryň umumy sany 300 000 adam diýip aýdylýar taryhy çeşmelerde. Şol 300 000 adamyň 86 000'ı şol Nagahan uruşda wepat bolan. 86 000 adam. Her 4 adamdan bir diýip aýtsagam boljak, ondan köprägem bolup bilýär. Her 3 bilen 4 adamyň aralygy bolýar. Oldyňa wepat bolanlar. Şol giden 300 000 adamyň näçe müňi ýygyna maýyp müjürip bolup geldi, elsiz, aýaksyz, yaradar bolup. Şo yaralardan soňra ejir çekip ýyllar boýy ýeterlik derejede medisina hyzmatyny alman, protezler alman, ýogulup giden bennelerim gatkan on biz öz çağlyk döwrümizde de kän gördük ol ýaşullary, frontça ýaşullary. Şol uruşa gatnaşan 300 000 Türkmenistanly eskerleriň we ofitserleriň 78 000'y Sowet Soýuzynyň ordenleridir, medallary bilen syýraglanýarlar. Şolaryň içinde 110 adam ýa-da esker we ofitser Sowet Soýuzynyň gahrymany diýen iň belend adam manasip boldular. Bilhem Türkmen halkynyň we Türkmenistanlylaryň görkeden gaýdusuzlygy, edermenligi, gahrymançylygy diýip aýtmagy bizde we buýsanmagy doly esas bar. Ondan märi şol ýeňiş gününden märi 76 ýyl geçdi. Uruşun başlanan ýylyna da 22-nji iýulda 80 ýyl dolýar. 76 ýyllap Türkmenistanyň tepesinde bular ýaly faşizmiň halkymyzyň boýnuna salan ýa başyna getiren şular ýaly kan öküçlügem ýok, asmanymyzam duruy aýdylşy ýaly durmuşymyzdan parahat. Şol adamlar, şol eskerler, şol uruşda näme üçin wepat boldy diýen soraga her kişi özüçe jogap berýärdi. Men şu soraga elmedem şolar ýaly düşünüp gelýärdim. Şol adamlar biziň gelejegimiz üçin, biziň ýurdumyz üçin öz jarlaryny wepat etdiler, ýa şol uruşa gitdiler. Şonu çağlykdan märi bilýän duýýan adamlar şol. Ondan şol uruşun gan öküçükli, agyr uruşun döwründe umumy dünýäde wepat bolanlaryň sany, şol uruş zararly wepat bolanlaryň sany 27 millióndan geçýär diýip aýdylýar. Şol 27 milliónyň içinde de gan ökün, biziň Türkmenistanly watandaşlarymyz, ýaşuly neslimiz bar. Oldyňa frontyň gurruny. Emma şol tyýla galan ýanky ýygyna galan maşgalalar, ýurtda galan maşgalalar. Şol fronta giden adamlarynyň, kakalarynyň, jigileriniň, ogullarynyň ýygyna zahmet çekip, gije günü zahmet çekip 4 ýyllap gijesin günüde de işlediler. Denanlama ya ýygyna galan bala çağı ýagarry gurtalar. Hemme zat front üçin. Eger men ýalňyşmaýan bolsam, watandaşlar, öňkü SSR-iň giňişligine şol front üçin iň köp altyn kümüş şaýseplerini tapşyran Türkmenistanly denanlamaz bolupdyr. Bu hakykatdan hem şeýle. Şu mahal
Bizim arxivlerimizde, bizim döwletimizde şol gadymetden galan denalaryň şaýsepleri boýnuna, egnine, eline, gulagyna dakyn ýaly köneden galan ýok diýen ýalydyr. Iki ýeke o taýda bu taýda bolmasa ýokdur. Oňam ýeke sebäbi bar, şo uruş ýyllary adamlar ertip şu hemme şaýsepini gyzylyny esasanyn kümüşini şo kileler ne tawsyrdylar front üçin, ýeňis üçin. Kapısına malum olsa ertip berdiler. Enelemiz, şol yıllar gelilemiz gece ecem pahir aydıp berdi. Gece ayın yaktısına, şol 14 ayın gecesi değil yer. Şol gece aydın geceler şol depe çıkıp eskerler için biz diye corab örürdük, 50 örürdük deyip. Ene şeydip şol ulu yeňiş galanally. Şol yeňişde Türkmenistan'ın ähli milletlerinin hakkı, hukuku ve koşandı vardı. Ama biz hemmemiz bu yüzden hem kullanıp bilir. Biz şol adamların nesili. Yani bugün 76 yıl geçti şol yeňişden soň Türkmenistan'a adamdarçylyk vatandaşlar. Aýdylşyna görä Gurban oly perman çykarypdyr şol urusda galan, urusda gidip gelen veteranlar we şonuň ýygyna galan naçarlaryny, aýallarynydyr da. 200 manatdan bayrak bermeli. 200 manatdan şuun kun Garabazaryň nyrky 40 manat bolsa, onun 5 Amerikan dollary bolýar. Ene vatandaşlar. 4 yıllap gece günni hem frontta uruşan halkymyzyň, hem tyýla zähmet çeken enelemizin filagy 5 dollar boluşu. Ene halkymyzyň gelip düşen derecesi şu boldy, çukur diýjekmi. Ene özüňiz pikir edip görüň, 5 dollar. Şol nägehan giýitleriň oňurgasyny döwen halkyň Tyýla hormaty ine şuun kun özüni döwletiň prezidenti diýip hasaplayan adamyň beren narhy we bahasy şo boldy. Güljakmy sen, ağlajakmy bolýan zatlar. Mundan beteri var. Mana ne? Dün akşam habar gelip kowuşdy, Halmara dağı diýdi, Lewap welaýatynyň Farab etrapynyň yankı hakimiyetinden, hökümetinden hakimleri şol urusda galan ya urusdan gelen 2 ýeke veteranın ve onun ýygyna galan venanlaryň öýlerine aýlan inese de 9-njy maýa sowgat gowşuruljak. Şol sowgatyň puluny siz tölemelip şolardan şo gowşuruljak pul sowgatyň puluny ýygnapdyrlar. Serediňe bu bolýan zatlar. Inni şol ýaşy 90'a ýeten garrylardan, 90'dan geçenden, ya ýygyna galan venanlardan. Şolary erti şugun 9-njy maýda prezidentiň adyndan, Gurban Oly Berdimuhammedowyň adyndan sowgat gowşurulmaly. Şol sowgatyň bahasyna mine şo görgüller özleri tölemeli edilipdir. Buňa näme diýjek vatandaşlar? Biz nirde ýaşap ýörüz? Haýsy döwletde? Haýsy asyrda? Haýsy millette bar şolar ýaly? Ölüsün diýlisin fileman ýören hökümet. Bugun kun 9-njy maý hakykatdanam şol gahrmanlygymyzy ýatlap, olaryň ruhyny töwür aýda kalmalygyn, ýöne şu diýir galanjalarymyz şolaryň ýygyna galan enelemedi, şolaryň ojagyny saklap oturup, oğul gyýdy ýetişdirip, aktyklaryny söýüp, çoğulga ýeten enelemediň sowgat diýip berjek puluny, sowgatynyň puluny özlerinden alýar pensiyasinden. Ondan şol döwletde gelecek barmy ýa ýokmy özüňiz pikirlenip görüň. Biz nira barýas, millet bolup, halk bolup, döwlet bolup. Mena hayran vatandaşlar. Hiç düşünüp bilemek şu bolýan zatlar. Bir çala bir insanlyk duýgusy bolan adam hiç şu zatlary edermi? Nädip
sizin diliniz, eliniz var ya, 90'dan geçen adamlardan bar pul dilep, şoların elinden sonkuca pulunu almağı. Näme gerek beýle sowgat etmek olar. Oturuvermelekkäniň şolaň adam tutmak. Yenim 2-3 ýyldan olan hiç dem ýok bu durmuşda. Näme kömek edildi olar? Gören gürleri näme? Bizem gördük şolaň uruşdan soňky durmuşyny, şol ýaşylyň, uýa fronta gatnaşan adamlar. Şolarym ýagyp ýüpekge ýanak. Gaty horhomsy durmuşda ýaşady bütün halk. Diňe bir ýaşylar dar, ýani şo ýaşylara da şol uruşa gidip gelenlere de degisli derejede hormat edilmedi, fiýlag edilmedi. SSR waka nähilem bolsa şolaryň ady tutulýardy, bir hormatlanýardy, otak çağırylýardy, mekteplerde çykyş edýärdiler. Çağalaryň öňüne hiç bolmanyna garrylar bir özüniň gerekligini duýýardy jemgyýeti. SSR ýykylandan soň bolluk oturdy abi. Esasy gahrman ine faşisti ýenen Taparmarat Niýazyň nemislara planlaşan kakası boldy. Başa adam gahrman ýokmuş. Dälmiş. Gurbanulla ine öz atasy bilen kakasyny hany heykellikdi. Hany bu gahrmanlaryň ady tutuldy mı? Ýok. Eger hiç birine hormat edilmedi. Ya gidip şolaryň ýaşyllary ýanyna çağırıp olary serpa ýapdym ya kömek etdimi? Olary hany dinç almagy ýurdun kurortlaryna uğratdym ya ýurdun daşyna leçene uğratdym? Ýok. Ine şugun kun 9-njy ma ýeňi günümüz. Ýaşullarymyzyň eden görkezden gahrmançylygyna başaýyp minnetdarlyk bildirýän günümüz, hany hökümet ine alyp ine olaryň adyny awraýyn hany ýere döküp otyr. Jara döküp otyr watandaşlar. Şonu aýdaýyn. Bolýa ony şuwlukça sag oturuň, saglykda görşeliň, hemmäňiziň öýüňize saglyk watandaşlar.